Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İndi näme aýtjak bolýar? La ilahe illallah näme diýen adamsyna peýda berjek bolsa şertleri var. Şu şertlerini beýan etýär. Kema qala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men qala la ilahe illallah mukhlisan ve fi rivayetin khalisan min qalbihi ve fi rivayetin sadiqan min qalbihi ve fi hadisin ahar men qala la ilahe illallah ve kafara bima yu'badu min dunillah diye. Yani şu taada näme iki tane şert getirdi la ilahe illallah diyen cenneti değilse şertsiz amalsız diyen la ilahe illallah dendim. Näme şu şertlerden aydıran la ilahe illallah peýdasy var diye. Birinci hadiste getiren şerti näme la ilahe illallah halisan arasda yürekden sadiqan min qalbihi çin yürekden diýilen bolan. Açanla bir adam la ilahe illallah çin yüreği bilen diýip manylaryna düşünüp itiqad etse näme şonno aşat hadisin manyhy ýüz çykýar. Kafara bima yu'badu min dunillah we Allah'dan başga ibadet edilen zatlar näme taşlap bilýär. Şunu açıklamakla näme diýär? Men qala la ilahe illallah mukhlisan hada qaydun. Bu näme bir şerti. Hada qaydun diýär, hada şartun yani. La ilahe illallah senin näme cennete girmekliğine sebep boljak bolsa näme diňe diýmeklik bilen näme şäklenmekliğine sebep golanyksylyny okennanym näme belki de näme bel qala mukhlisan min qalbihi diýär. La ilahe illallah diňe dillen diýmellärle hada qaydun. Men qala la ilahe illallah kim la ilahe illallah diýen mukhlisan. Bular näme mukhlisan şerti. Hada qaydun diýdi. Hada şartun. Näme halisan lillah diýmeli arasda yüreğiň bilen şirkden faklanmaly. Lem yaktasir ala qawlihi men qala la ilahe illallah. Diňe kim la ilahe illallah diýse diýip näme diňe şu sözüň şertsiz diýilmekligine lem yaktasir çäklenmedi. Belki de qala ýerinden belki de näme şu la ilahe illallah peýda bermeklik üçin şertini goşdy olan muhlisan min qalbihi wal mullidi. Arasda yüreğinden diýmen. Arasda yüreğinden şu la ilahe illallah diýen adam şirkden saklanmaly, riýadan, munafıklıktan saklanmaly. La yekfi ennehu yekulu la ilahe illallah. Diňe la ilahe illallah diýeni näme yeterlik bolmaýa hatta yekuna zalika halisan min qalbihi. Ta näme şu söz yürekdenim näme diýilýän şey diýär. Näme üçin diýen dille diýen zadyny yürekde de diýmeli, ýani yürekde diýmeli diýdigi näme oglanlar? La ilahe illallah manysyny kabul etmeli. Şunumy? Yüreginden şirk diýilýän aýyrmaly. Dol Allah'ın ibadetde birlemekligine kanagat almaly. Şirk diýilýän adyň batyllygyny sen näme bilmeli. Näme üçin näme dille diýilmeklik diňe ýetenek hukmany suratda sen yürekdenim diýmekligiň gerek. Li alla yakuna minel munafiqin. Yani sen munafıklardan bolmasın ya. Yani munafıklar dille diýdi yürekden diýmedi. Şoň üçin näme munafıklıktan çykjak bolsaň dille diýen zadyňa yürekden hem halisan lillah diýmeli, iman etmeli eken. Munafıklar näme yaqulunaha bi alsinatihim. Munafıklar dille diýdiler walakin la yaqulunaha bi qulubihim. Yani yüreklerle diýmediler. Yüreklerine bunun manysy yalan diýdiler. Tayyib, birinci şertler näme? Şertlerinin biri ihlasın Allah. Ve men qala la ilahe illallah ve kafara bima ubida min dunillah. Bunda da näme? Hada qaydun azim. Bu hadiste getirilen şertem in ulu şertlerinin biri. Olam näme? Men qala la ilahe illallah diýmedi de ýerinden şertini getirdi. Olam ve kafara bima ubida min dunillah. La ilahe illallah diýibem ve Allah'dan başka ibadet edilen zatlarım taşlap bilse diye. Ağlacasyny, gözmonjuny, öwliýa, pir, kabir tümmekler çağırmaklyn goýup bilse diye. Ine şu ýerine ýetirmeli şert diye hada qaydun azim, in ulu şertleriniň biri. Ve qawluhu kafara bima ubida min dunillah diýdigine yani Allah'dan başka ibadet edilen zatlary terk edibilmekligi diýdigine li enne kesiran yaqulun. Yani köp adamlar la ilahe illallah diýýärler ýöne şonda da wala yetrukuna ibadetel kubur. Ýöne şonda da näme dagara ibadet etmekliklerini taşlap bilen aklar. Ve duaa'l amwat we qissananlarna näme yerhamkallah ölüler çağırıp olardan hajat soramoklaryny çağıra goýanoklar. Wal istighathata bihim olardan kömek soramalaryny goýanoklar. Ve talabul hajat min gayrillah ve näme
hajatlarynam Allah'dan başga zatlardan soraýarlar. Bu zatlarynam goýanoklar. Eýan bular näme? Kafara bima ubida min dunillah şertini yerine ýetirbilmediler. Kimde kim bu iň ulu şertini yerine ýetirbilmedi, o la ilahe illallah'ın peýdasy ýetenek aslan. Haulâi la tenfa'uhum la ilahe illallah. Bu näme? Ölleri, gabarlar çağırıp olardan dile getmekler näme? Goý bilmeýän adamlara la ilahe illallah'ın peýdasy ýok. Näme üçin? Li'annahum lam yakfuru bima yu'badu min dunillah. Zaten olur Allah'dan gayri ibadet edilen zatları terk edip olur näme? Kaf olur, näme inkar edebilmediler. Sonra näme diye ila gayri zalika min al-ahadith ad-dallati ala jahalati aktharin nasi bi hadihi ash-shahada yani. Bu iki sanak näme la ilahe illallah'ın şertini beyan etýän hadislerden başga da näme şertlerini düşünürýän hadisler känni. Ýöne näme köp adamlar näme nadan, ilmsiz diye. Näme bu şahadet sözü la ilahe illallah sözü näme şertleri bilen yerine ýetirmekligini näme bilenaklar diye. Eksarun nasi yechhaluna hadihi ash-shahadata diye. Köp adam näme ilmini bilenaklar diye. Eksarun nasi yechhalun. Köp adamlar ilmini bilenaklar diye. Bu näme la ilahe illallah sözüne şaýatlyk bermekligini. Yani nahil suratda näme berilmekliginin ilmini bilenaklar diye. Ýöne näme hasap beýärler diye bu sözü yahsabunaha mujarradu lafzin yuqalu bil lisan. Ýöne bir näme hasap beýärler bu sözü mujarrad diňe şertsiz zatsız dille bir aýdylaýmal näme aýdylýan sözdür öýtýärler diye. Wagtda näme bu musibat näme bundan hem erbet musibat var diye. Ve kesirun minel ulema'i la yefhamuna ma'na la ilahe illallah. Ve hum ulema'un fil fiqhi, ulema'un fil nahwi, ulema'un fil hadis diye. Ve erbedem diye alim deyilip ýörlenden köpüsi düşünenok de la ilahe illallah manysına. Öýlerim näme gurulsan fıkıh alimi, meseleçi alim, nahwçy alim, hadis alimi deyilip tanalýarlar diye. Welakin aktharuhum laysa lahu inayetun bit-tawhid. Ýöne näme hadis, fıkh dilalymçylary bolsa näme bularyň köpüsi näme tawhide üns berenaklar. Tawhid bolmasa biderek olur. Arda. Milyon hadis ýatlaýy. Çöpe çokunup berseň näme biderek. 4 mezhep hemmesin suw çenýalyk biläy. Tawhidiň nämedigini bilmeseň näme biderek. Aw yeta'allam aqidatul eş'aira ya da aqide öwrenäse näme bidgatçy eş'airalar aqidesini koýarlar. Ve ulema'l kelam ya da näme İslam filosoflarynyň sözlerini koýarlar. Ulema'l kelam diýdi näme bir topar adamlar näme Grekler, köne Hintler näme filosoflarynyň täsirlenip İslam aqidesini näme felsefeleşdirdiler. Yani boş oýnawaş näme gurrun etdiler. Şolan kitaplarına koyarlar. Elleti taqtasiru ala tawhidir rububiyye. Eş'airalar näme İslam filosoflarynyň näme tawhid meselesinde taqtasir çäklenýän ilimler näme diňe rububiyýany godan tutýarlar. Tawhid meselesinde rububiyyany, tawhidir rububiyyany okamaklyk ýeterlikdir öýtýärler. Olam yani Allah halyk, Allah yaradan, Allah rızk berýän, şonu bilmeklik näme tawhiddir öýtýärler. ويقولون لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ويفسرونها تفسيرلärine näme diýip açyklaýarlar la ilahe illallah manysyny la halika illallah yani Allah'dan başga yaradan ýok la yaqdiru alal ihtira'i illallah yani oýlap tapmaklygy Allah'dan başga başarayan ýok yani yaratmaklygy Allah'dan başga başarayan ýok hada tefsiruhum laha ana şol tawhid bilmeýän näme yani bärde alim diýdik ulu nemede ahta ýöne hakykatda näme bizim türkmen dilimizde alim sumak bolýar şunumy näme şu tefsir diýe näme şu özlerine alim diýen näme alim sumaklaryň tefsiri fahum la yeta'addawna tawhidir rububiyye olar näme tawhidir rububiyyeden geçenaklar aslında tawhidin näme üç görnüşi var rububiyye uluhiyye asma we sifat bular näme tawhidin diňe bir görnüşini düşündirýärler. Aslında olan düşünürýän görnüşinde de musulman kafirin arasında dawa ýok. Hatta kafirin bile Allah'ın yaradanlygyny. Ve yefessiruna la ilahe illallah bima la yezidu an tawhidir rububiyye. Ve la ilahe illallah näme tawhidir rububiyyeden näme geçmejek näme dine tawhidir rububiyye bilen tefsirlerler. Ondan geçen aklar. Ve la yeta'arraduna li tawhidil uluhiyye. Tawhidil uluhiyye aslan näme la yeta'arradun agzak geçen aklar.
Aslı peygamberlerin uğradılan tevhidem nämedi? Tevhidul uluhiyye. Adamlar näme? Bir Allah'ın ibadetine çağırmak, salmakdy. Bir Allah ibadet ettirmekdi. Ellezî huve matlubu la ilahe illallah. Aslı la ilahe illallah'ın talep etýän adam näme? Senin şirklerini taşlap bir Allah ibadet etmekliğindi. Iqra'u nanmasaňyzam näme? Oqaq göründi. Aqaidal mutekellimin. İslam akidetini näme? Felsefeleşdiren, filosofiýa bilen gaşdyran kitaplarını okan. Teciduna nahilek taparsynız olan kitaplarını ennehum yurakkizuna ala isbati vücudillah. Olar yurakkizun diňe ünseriýalar tawhid meselesinde näme ala isbati vücudillah. Diňe Allah'ın badygyny näme sana bildirjek bolýar. Şoşul Harun Yahya diýmeme bir wada turupda Allah'ın tanaman iki tane garynjadan üçden tarakanyň ýerine düşüp näme Allah'ın tanajak bolýar. Şoň aslynda bahs etýän garynjalar tarakanlar Allah'ın gowtany ýaşalarlar. Aslında näme üçin şoň ýerine algaý? Aslında şol adamyň aslında Allah'ın badygyna näme şeki bar. Şekini aýyrjak bolup näme item bolsa, guşan bolsa, tarakanam bolsa näme şolaň ýerine düşýär. Şoň üçin näme öňüm bir adam zar çekip ýöne bir ilmsiz sowgaty fıtratyna gelip beren. Bir tamdyra çörek basyp duran näme mamaň ýanyndan bir adam zar çekip geçdi diye. Plan adam yani alymyň adam tuttu diye. Allah'ın bardygyna 40 delil tapdy diye ýakına. Çörek ýapyp oturan ýanyna ýankydaýda näme diýdi? Akmagyň diýdi öň Allah'ın bardygyna 40 şeki bolanlar diýdi. Allah'ın bardygyna delil näme gerekdi? Özi ýankydaýda samyrdady diye de iýgenli diye. Ol adamyň diye onu Allah öň bu badygyna bolan şeki bardy baraken bolanlar diye 40 tane. Adamyň Allah'ın näme badygyna aslan delil gerekki. Alo itin goşun tarakanyň mörmöjeňi ýyny gap bermeliler. Näme ana şolar filosof. Bir topar ýarym ýalaňaç bodup boram gapdanlar näme Kur'an okudum tefsir eden bolýar. Zindi hakykatlar bar. Olar näme İslam hökümeti bolsa tawba etdirmeli. Tawba etmediler näme öldürmeli ol adamlar. Olan näme ünseriýän zatlar diňe Allah'ın badygyny bildirmeklikden geçen ha. Diňe Allah ba. İktan tarakanyň ýerine ýa garynjak öýgürenmoşuny näme bize gorko diýenim. Şulara kim öwredik? Allah. Bilwatýar demek şem garynjada näme Allah'ın öwreden. Allah'ın badygyny inkar etýäni olanlar. Keenne Allaha fihi şekkun ya. Goýa Allah'ın badygyny şeklenýän marýalak diýär. Allah'ın badygyny şeklenýän ýok. Şoň üçin Allah'ın bardygy barada ilimler, deliller bermeliler adama. Ýöne adamnyň şeki näme? Bir Allah ibadet etmelimi ýa-da Allah bilen ýene başga zatlarda ibadet etse bolýan bolany şonda şekler bar. Ana şoňa delil ber, şoňa ilim getir, şoňa Kur'anyň aýatlaryny, hadislerini açykla. Allah'dan başga näme ibadet etmekligiň bolmaýanlygyna adamlaryň näme şeki şüpheti gider ýa-da ilimleri hödürler. Wal i'tiraf bi annahu huwal khaliq ar-raziq al-muhyi wa mumit. Adam näme tawhid diýilýär, bir adamyň näme al-i'tiraf. Boynaly bilse diýe Allah halik diýip. Yani yeketek yaradan Allah. Her bir zada rızkyny berýän Allah, her bir zada düýreldip öldürýän Allah. Şu zatlar kim bilse cenneti tawhid. İlâ ahiri. Yani başka da şuna bir tapar filosofi nemeler gururlar. Ve la yezkurunul ibade. Emma ibadet etmeklik meselesine gelenne yani adan badan bir harfname ağdan atlar. Ve la yezkurunul uluhiyyete ebeden. Yani bir Allah'ın ibadeti hakkıllığı var ada. Bir Allah ibadet edilip dine şoň ilah tutulmaklygy var ada. Aslan gurlanaklar diye. Hada la yezidu ala dinil müşrikin. Ne bulan bu tevhidine näme müşriklerin dininden näme tafawutly da diyor. Bulan näme tehnikan in ösen näme wagtyny yeten ilmini tehnikan ýok wagtyny müşrikler yetipdi. Müşrikler şeki ýok Allah'ın halıklygy, razyklygy barda. Şoň üçin näme Yunus surasının 31-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Sorak görüň diýär müşriklerden. Kul men yerzukukum mine's-semai wal-ard. Yani asmanna göýekde ýerde size rızkyňyzy berýän kim diýär? Emmen yekimlikus-sem'a wal-arda diýär. Sizin näme gözleriňizi, görüşleriňizi, gulaklaryňyzy, agdalaryňyzy yaratýan, size berýän kim diýip sorar. Ve men yuhyi ve men yukhrijul hayya minel meyyit. Ölen dirini we näme
çıkaryan ve yuhricul meyyite minel hayy ve diyerden ölüyün çıkaryan kim? Ve ma yudabbirul emr umumu dünyanı dolandıryan, buyuryan, qaytaryan kim deyip sorasan o barağızdan feseyekulun Allah diyerler yani. Resulullah gelmeden öňem näme müşrikler bu zatlar bilýärler. Indi bular muslim diýen özlerine muslim diýenden dini müşriklerin dininden näme tapal diyor. Ve yana näme Yunus'un 18. ayetinde näme diyor? Ve ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. İbadet etdiýär diýär ol adamlar, müşrikler. Min dunillah Allah'dan gaýry zatlara. Ma la yadurruhum ve la yenfa'uhum. Olara peýda ziyan bermeýänler. Hatta öýlerim näme sorasan aýtdylar we bulardan biz peýda ziyan umyt edemez. Ýöne näme üçin ibadet etýän adamlar diýip soralarna näme diýip jogap berýärler? Ve yequluna haula'i şufa'auna indallah diýerler. Biz bulardan diňe näme Allah'ın ýanynda bize şefaat etsinler diýip ibadet etýär. Yani bular Halık, Razık, Huda, Yaradan, ısık beren, a'udhu billah, o zatları ıtkad edemez. Bu butlarda, bu evliya salihinlarda. Yaradan näme bir Allah rızk beren, bir Allah. Ýöne bular näme bize Allah'ın ýanyna şefaat eder, umydy bilen näme ibadet bilen bulara ýakynlaşýar. Tayyip, ma yequluna müşriklerim diýmezdiler innahum yahlukun ve yerzukun. Yani ibadet etýän zatlar, butlardan bolsun, salihinlerden, periştelerden, peygamberlerden bolsun. Şolar ibadet edenlerini olar yaratýarlar, rızk berýärler diýen düşünje ýokdy müşriklerde de. Yani olar näme umyt edip ibadet etýärler o zatlara? Şufa'a. Bize şefaat etýärler diýip. Usata'un lana indallah. Allah bilen biziň aramyzda näme araçlar diýip näme derdiler, ibadet ederdiler. Şoň üçin näme tawhidi bu müşrikler näme akidesine wara düşündirmeklikde näme fel emru hatirun jiddan qatnama äga bolmaly işdi. Tawhidi näme Allah'ın isteyişine wara tefsirlemen müşrikler itiqadyna wara tefsir etmeklik howply hatarly işdi. Fehunaka näme lubsun kathirun fi hadal emr. Şoň üçin şu wagtda zamanymyzda lüpsün, gaşdy diýär. Köp zat diýär tawhid meselesinde. Şirk bilen tawhidi gardylar. Küfür bilen imany gardylar. Şeýdem we dalla kathirun minen nasi bi hadal lubs. Şeýdip näme köp adam näme adaşdy, bulaşdy diýär näme şu tawhidin manysynda. Tawhid bir Allah ibadet etmekmi ya bir ol yaradan näme ya ol razzaq berýär diýmekli boyun almakmy? طيب الذي يخلص التوحيد ويبين معنى لا إله إلا الله يقولون هذا يكفر المسلمين إن توحيد نام شركتن أرثلمالي الذي نام يخلص التوحيد نام توحيد نام أرث الله برليان وتوحيد الشركتن أرثلا ولا إله إلا الله نام درس معنيثن يبين بيانتيان نام ديدلر hada yukaffirul muslimin. Bu musulmanlara näme kafir diýerler diýdiler. Şu bir Allah'a ibadet etmeli. Ewliyalardan, pirlerden, gawarlardan, çöplerden dilemeler isen musulmanlara kafir diýerler diýdiler. Nahnu nabra'u ila Allahi min allazi nama yukaffirul muslimin. Biz näme Allah sygynyas diýär näme musulmanlara kafir diýenlerden bolmaklykdan. Yani Allah da şeýle bir musulmana kafir diýmeklik. Ve Allah näme sygynyasy, ondan pena soraýar. Bizi musulmany kafir etýänlerden etmedi. Yani biz edemez, musulmana kafir diýemiz. Nahnu la nukaffiru illa man kaffarahu Allah we rasuluhu. Biz Allah we rasulunyň kafir diýen adamyňdan başga näme kafir diýbilemiz. Zaten küfür Allah'ın haqqy. Fellezî la yuhaqqiqu la ilaha illallah. In la ilaha illallah dürs manysyna amal etmeýän La ilahe illallah maksat muradına göre yaşamayanı kim? Kad keffarahu Allah ve Rasul. Allah ve Rasul'un özü kafir etti. Şoň üçin Allah ve Rasul'un kafir diýen adamsyna bize kafir diýmekligimizden başga şäremiz ýok. Son fa'lam anna hadihi'l kelime nefyun ve isbatun. Yani bilýär bu sözüň senden buyurýan zady bardyr we senden näme gaýtarýan zady bardyr diýär. Sana näme senden gaýtarýan zadyna nefyun diýär. Senden şirki gaýtarýar. Seni şirkden gaýtarýar. Ve isbatun ve sana buyurýan zady wa sana tawhid buyurýar. Sana näme ibadetde Allah'ny birlemekliğini buyurýar.
Şu näme nefyun we isbata la ilahe illallah iki ruknu diýilýär. La ilahe illallah näçe ruknu bar diýilende näme diýmeli? İki sanak diýmeli. Birincisine Arapça nefyun diýilýär, ikincisine Arapça isbat diýilýär. Türkmençe öz dilimize laýyklap terjime etdiğim näme? La ilahe illallah'nın iki ruknu bar. Birincisi ruknu näme? Buyurýan zady. Gaýtarýan zady, nefyun. İkinci buyurýan ruknu näme? Buyurýan zady, iterýan zady. Nämeden gaýtarýar? Şirkten gaýtarýar. Näme buyurýar? Tawhida buyurýar. Enne şu iki ruknun yerine getirme yani Allah ve Resulünün öýüdi kafir etdi. Şoň üçin bilem Allah ve Resulünün kafir diýene kafir diýär. Hadihi el-kelimetu laha arkan, laha ruknan. Şu la ilahe illallah sözüniň näme? Şeyhin aýtýar, hakykatdan iki sanak ruknu bar. Rukun diýilýär, şo bolmasa şo zat ýok diýip düşünmeli. Enne rukunyň ady nefyun we isbat diýär. Näme gaýtmalylar gaýtarýan zady we näme buyurýan zady. Fela yekfi'n nefyu ve la yekfi'l isbat. Ödem näme iki ruknun bilelikde amal edilmeli. Birini edip beýleke amal etmesen ya ikincisini edip birinci amal etmesen peýdasy ýok. Bir näme umum ibadet edilýän zatlar inkar etýär. Olar ateist bolýar. Şunu. Ateistler näme etdi? La ilahe illallah'ın birinci ruknuny nefyun aslan ibadet edilýän zat ýok diýdi. Şunu. Birinci ruknuny almaklyk näme? Ateistlik bolýar. Diňe isbat etmeklik näme bolýar? Olar näme? Müşrikçilik bolýar. Müşrikler näme? Mutlak näme ibadet etsen ibadet ediber dediler. Şoň üçin näme? İkisen bilelikde tutulmaly. Bir wagtyň içinde näme? Öýüňi şirkden gaýtarmaly, saklamaly we şo wagtyň içinde de näme? Allah ibadet etmeli. Şunumy? Bir wagtyň içinde Allah ibadet etmeli we şo ibadetin näme? Allah'dan gayra sarf etmeklikten näme saklamaly. İkisi bir wagtyň içinde bilelikde tapylmaly. Bile tapylmasa la ilahe illallah manysy näme? Tahqiq bolanok, amala aşyrlanak. Enne näme diýär? Fela yekfi'n nefyu. Diňe näme ibadet edilýän zatlaryň hemmesini inkar etmekligiň ýa-da näme ibadet edilýän zatlaryň barsyny bile näme ursat bermekligiňe bolanok. Bella budda minel isneyni muqtarineyni diýär. Belki de näme ikisinin bile gelmekligi näme hükman. Kema qala Taala, Allah Taala öýdüm näme şu Bakara surasynyň 256-njy aýatyny iki rukun jemläp getirdi. Femen yekfur bit-taguti we yu'min billah. Kim näme tagutlary terk edip we bir Allah iman etse diýär. Faqad istamsaka bil-urwatil wusqa. Ana şodur diýär. Haqiqi la ilahe illallah amal eden adam diye. Tağut näme geçti? Allah'dan gayri ibadet edilen zatlaryň hemmesi tağut. Ma qala yekfur bit-tağut. Diňe näme ibadet edilýän zatlar terk etse diýmedi. Bel qala we yu'min billah. Ibadet edilýän zatlar terk eden desine de näme iman etsin Allah. Bir Allah iman etsin. Bir Allah ibadet etsin dedi. ولا قال من يؤمن بالله ودنا نعم الله إيمان السنام ديمدي ولم يذكر الكفر بالطاغوت يعني إيمان الله إيمان السنام إذا نعم وما يكفر بالطاغوت سيدنا نعم أعظمان غيمد بلكي نعم أعظدي لا بد من الاثنين إكتم بالله والملك شنو شيء نفي الإلهية نفي دمذا إنكار دمذا نعم إنكار etmeli نعم غيترملي نفي دمذا Allah'dan نفي الألوهية عما سوى الله näme nefi edemizdi. Gaýtaramyzda nämeden gaýtarmaly? Allah'dan başga ilahleştirilen zatlaryň näme inkar etmekle gaýtarmaly. Allah'dan başga hiç bir zatyň näme ilahligi haqqy ýok. Yani ilahligi haqqy ýok diýdiňiz näme Allah'dan başga hiç bir zata ibadet etmekle, ibadet edilmekligine näme haqqy ýok. Nefyü ne demezde gaytaramıza näme etmeli? Nefyül uluhiyeti amma sivallahi azze ve celle. Allah'dan başka näme ilahleştirilen, hudaýlaştyrılan zadyň näme batyllygyny, ibadety haqqyllygyny näme etmeli, beýan etmeli we şolary terk etmeli. Şu Allah'dan gayri ibadet edilen zatlar kim bolaýsyn? Minel murselin, hatta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hatta Peygamberimiz Muhammed peygamberim bolaýsyn. Ve minel melaike ya perişte bolaýsyn, hatta Cebrail bolsun, fadlan an gayrihima. Yani Peygamberin in urfu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadet edilmeklige haqqyly bolmayan bolsa. Ve periştelerin in urfu Cebrail aleyhisselam ibadet edilmeklige näme
haklı bolmaýan ondan aşağıdaky öwliýa, pirler, salih ulama adamlar ondan has beter näme ibadet edilmekligi hakkyllar. Şol üçin oglanlar näme şirkin hakyky bir zadyna düşünmeli. Bir adam näme etýär? Allah bilen bile näme Dawud peýgamber. Awwala Allah we galy berse Dawud peýgamber özüň yetişdiýenne şuňa müşrik diýär, dogry dämi? Şuňa müşrik diýär. Dawudy çağıran üçinmi ýa başga zat üçin? Allah'dan Allah. Şunuňmy? Yani biz şuna müşrik diýmede Dawudy çağıran üçin nälanym? Awwala Allah galy berse diýen söz üçin. Şunuňmy? Eýem awwala Allah galy berse diýende eýem näme etdi? Doğa dilegini Allah'dan yine birine sarf etti. Eýem Allah'dan näme başga birine doğa çıkarılım ibadet bollu gutordu. Şu çıkarılmaklygynyň özüni şirke düşürdi. Şunuňmy? Ondan galy berse Dawuddy, erenler, pirler bardy. Şunuňmy? Çöpdi, gawurdy, itdi, kuşdy. Ondan aňyrdaky näme meselen çöden o. Şunuňmy? Şoň üçin näme köp adamyň düşünjesinde müşrikçilik näme ertýär diýip düşünýär? Yani budu çöpü çağırmak diýip düşünýär. Emma salih adamlar, peýgamberler, öwliýalar çağırmaklyk ol bir tagat, sogak diýip düşünýär. Ýok. Asly şirk plan çağırmakdan lanym näme asly şirk Allah'ın hakkına edilmeli ibadeti näme hak eýesinden bir gyra gysartmak. Allah'ın näme ýolundan ibadeti bir gyra çykarmak. Sen kimin ýoluna çykar işimi ýok. İbadeti çykardyňmy Allah'ın hakkyndan başga bir zady? Eýem sen şirke düşýän. Ondan sen o çağıranyň peýgamber bolsun, öwliýa bolsun, perişte bolsun, kim bolsa boluversin. Allah näme en söýgüli näme peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň we en awraly perişte de Cebrail aleyhisselam özüne ibadetde şärik edilmekligine rady eder. Şunuňmy? Son. Ve isbatuha lillah. Onu Allah'ın en söýen peýgamberi we perişte Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Cebrail şolaňam ibadet edilmekligine özü bilen bile haqqyl bolmayan bolsa onu biz isbat etmeli. İbadetler kime etmeli? Dine Allah'ın ýoluna etmeli, Allah'ın hakyna etmeli. İbadetlerin hemmesini hakykatynda gowşurmaly olam Allah. Allah'dan başga näme ibadetin bir ýerini sarf etmeklik bolmaýan. Nefyul uluhiyeti an kulli ma yu'badu min dunillah. La ilahe illallah birinji bölegi. La ilah denäme diýip düşünmeli. Allah'dan başga ibadet edilen zatlaryň hemmesinden näme ilahlik sıfatyny aýyrmaly. Kul sıfatyna getirmeli. Allah'dan başga hemme zat peýgamber perişte bolsa Allah'ın ýanynda kim kul hey akylly kul bilen hojaýyn denk tutup bolýarmy? Ebeden denk tutup bolýar. Allah'ın hakynda şoňa alak. Allah hiç gaçan özü bilen kuluny sana ýa oňa näme deň derejede görmekle ruhsat berenok. Allah'dan gaýry ibadet edilen zatlaryň hemmesiniň näme ilah dälligini bilmeli. Ne ilah dälligini bildiň, ibadet edilmekligi haqqyl dälligini bildiň, onda näme nefiyet, olary ibadet etmekligi, gyssananda olary çağırıp olardan näme doga dilek edip hajatlaryny soramaklygy nefiyet, taşlar, goý. Minel mahlukat. Allah'dan başga diýilýän kim? Umumy mahlukat. Umumy mahluklaryň hiç bir näme ibadet edilmekligi haqqyl. Daş bolsun, çöp bolsun, perişte bolsun, jin bolsun, adam tokumundan bolsun. Walaw kana min aslahis salihin. In salihim salih adam bolaýdyn. Şo näme seniň nazarynda in uly awraýly adam bolsa Allah'ın ýanynda şo kim? Seniň ýalyk näme bir kul. Ve aslahul beşer. Inne adam toporunun, beşeriyetin en salihi kimdi? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve aslahul melaike, periştelerin hem en salihi, en Allah'ın yanına dereceti beyi kimdi? Cebrail aleyhisselam. Ve ma'a hada. Yani şonnu da, bulun dereceti. Şu dereceye yetenem olsa Allah'ın yanına. La yarza ay yushraka ma'ahu ahadun. La yarza Allahu. Allah razı olmaya. Ha? Ve ma'a hada. Yani şulon şu dereceye yetenliğe garamazdan enne ahaden bir kessiye, bir adam ya'budu Cebril ev ya'budu Muhammeden. Cebrail aleyhisselam ibadet etse ya da Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadet etse. Yani doğa dileyleriz, olur çağırır, olur hacet olursa kim oluyor şu? Fe innehu yekunu müşrikan. Müşrik oluyor dünyada. Ve ahirette ne oluyor? Haliden finnar. Ve ahirette de şu müşrikliğine ölüp barsa ne
ebedi ömürlük näme otda galýar. Näme üçin? Li'anna Allah la yarda an yushraka ma'hu ahad. Allah Taala razy bolanok. Hiç kimin oňa näme şärik bolmak. Allah Taala hiç kimin oňa şärik bolmak, ona razy bolmaýar. La minel melaike, melaikeler, perişteler şärik edilmekligine de razy däl. Peýgamberler ibadetyne şärik edilmekligine de razy däl. Ve la minas salihin, ve salihler näme ibadet edilmekligine Allah Taala razy däl. Ve la minel eşjar vel ahjar, hatta näme beýleki mahlukatlar, daşlaryň da agaçlaryň näme Allah bilen bilelikde näme ibadet edilmekligine Allah razy däl. Şoň üçin Allah Taala näme diýdi? Kehf suresynyň 110-njy aýatynda: "Ve la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Allah ibadet edende hiç kefi şärik etmediydi. Ahadan. Ahadan näme diýdik? En-nekiratu fi siyaqin nefi gelse näme gelýär? Yufidul umum. Ahadan nekira. Cümleň başy nämeden başlady? La. Nämeden geldi? Nehiden geldi. Cümleň başynda gaýtargyň soňunda näme içinde? Nekira gelse ahadan umum. Allah näme la ve la yushrik fi ibadati rabbih ahada. Näme şirk getirme Allah ibadet edende hiç kefi, hiç kim bolanok. Ahadan hada am. Wa'budullaha ve la tushriku bihi şey'a. Bir Allah ibadet et ve la tushriku bihi şey'a. Ona hiç bir şeyi, hiç bir zat näme ibadette şärik etmedi. Şey'en ey şey. Näme zat bolaysın? Allah ibadet edilenine şärik etmeklik bolanok. هذا نفي عام والنفي والمنفي نكرة والنكرة في سياق النفي تعم كل شيء. يعني نكرة نعم qaytarlan cümlenin içinde gelse umumi hemme gatışını alıyor. طيب. إذا فهمت ذلك فتأمل الألوهية التي أثبتها الله تعالى لنفسه ونفاها عن محمد صلى الله عليه وسلم وجبريل وغيرهما أن يكون لهم منها مثقال حبة من خردل. Sen bu zatlara düşünen bolsaň diye, yani bir Allah ibadet etmeli, Allah'dan gaýry hiç kime ibadet etmeklik bolanok diýilýänlerde düşünen bolsaň diye, Allah'ın hakkında näme isbat edilmeli uluhiyye näme? Şonu bilýär. Allah'ın hakkında ibadet edilmeklik zat näme? Şoňa düşünýär. Ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve Cebrail'in hakkından aýrylan ilahlik näme diye. Şonu düşünýär. Olaň hakkında näme? Beýdilse ýani Cebrail'a ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ibadet etmeliler. Bir Allah ibadet etmelilerine näme diýip düşünmeli? Allah ibadet etmelilerine näme diýip düşünmeli? Ve Muhammed'den ve Cebrail'den näme? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Cebrail'e ibadet etmelilerine näme diýip düşünmeli? Käwradan pikir etýär. Yani Muhammed Peygamber ve Cebrail'e ibadet etmelilerine käwa çykçagatan bolýan. Yani umumen Allah ibadet etýär. Ýöne käwa çyk yani Peygamberimiz bir kim meselede näme tevessül edäýsem ya Peygamber Cebrail käwa çykçagatan bolýar diýip düşünýär. Ýa beý diýip düşünmeli. Yani bir Allah ibadet etmeli diýilende näme? Jinnim ýalyk ibadetem Allah'ın hakkyndan gaýryň ýoluna sarf etmek bolanok diýip düşünýär. Ibadetyň hemmesi barsi Allah'ın ýoluna edilmeli diýip düşünmeli. Ve Muhammed Peygamberde ve Cebrail periştede ibadet etmeklik bolanok diýilse, jinnijek, şuňa aljagam bolsa, ömrüňde bir gelecek, bir halda, bir ýagdaýda bolsa da näme? Ibadet etmeklik bolanok. Şunuňmy? Düýbinden yani zerre kadar bolsa da ibadetin mökşberi. Şonam näme? Peygamberin perişten ýoluna etmeklik bolanok. Şunuňmy? Yani sen ibadet diýilýän zat bir Allah'ın hakkında edilmeli. Yeketek ilah Allah ve Muhammed Peygamberde ve Cebrail'le ve başka da zatlarda ilahlikten, ibadet edilmeklikten näme haqqy nefi we sifaý ýok diýip düşünse, näme diýip düşünmeli? Şoňalyk zerre kadar ýalagam ibadete näme haqqy ýok diýip düşünmeli. Zerre kadar ýalagam bolsa, şoňa aljak, näme jinni mi aljak şörejigen bolsa Allah'dan sonra. Şunnuňmy? En pesada yetmeklik, yani kadri bir köpüge yetmeklik isteteňem näme? Şonam Allah'dan sonra. Ay bolýar bir köpük ya bir döwüm çörek näme? Peygamberden ya perişteden soraýyn diýmedi ýa. Şunuňmy? Yani mutlak bar ibadet Allah'ın hakkına ver ve yeketek ilahlige ibadet edilmeklige hakkını diýip düşün. Ve näme? Mesqala habbatin min khardal, yani bir däne möçberine näme?
ibadet diýilýän adam olan hakynda, Allahdan gaýryň hakynda bolanok diýip düşünýär. El-uluhiyetu ma'naha el-ibade diýär. Allah'ın hakynda Allah'ın ilah tutmalylygy näme? El-uluhiyye ma'naha el-ibade. Uluhiyyan manyny näme? El-ibadet etmek diýär. Yani Allah'dan gaýryny ilahleşdirmeler diýilse Allah'dan gaýra ibadet etmeler diýmek. Yani Allah'dan gaýryny ilahleşdirmeler diýilse käbirine hem ilahyň manysyna düşenok. Yani ilah diýmek planyny näme? Yaradan, rızk berýän. Şunuňmy? Allah diýip tutmak diýip düşünýär. Ýok. Planyny ilahleşdirdi diýdigi, yani plana ibadet etdi diýdigi. Şunuňmy? El-uluhiyye ma'naha el-ibade diýär. Näme ilah diýmek, näme uluhiyye. İlah diýmeklik näme? Ibadet etmeklik diýmek. Wa min huna galita kesirun fi tefsir la ilaha illallah. Şu ilahyň näme? Manysyny bilmeklik üç bilmänlikler üçin hem galita ýalňyşdy diýär. Köp adamlar la ilaha illallah näme? Tefsirini açıklanlarına, manysyny düşündirenlerine. Ve fesseruha bi gayri tefsiriha. Ve näme tefsir edenlerine de hakiki tefsir edilmeli manysynyň näme başga manyly tefsir ediler diye. Enne tefsir ehli vahdetul vücud. Vahdetul vücud näme tevhid kelimesini näme diýip tefsir ediler. Vahdetul vücudi näme diýip düşünürsek. Vahdetul vücud diýmek näme? Şu vücudda kowny bar bolan zat näme? Bir diýip düşünmek. Yani halık mahluk yok diýip düşünmeli. Vahdetul vücud diýdigi halık mahluk, Rabb gullilýän zat yok. Vücud barsa bir zat, hemmesi ilahyň nemesi. Hemmesi näme? Ilah. Misal üçin baklaşka. Tepesinden aşağına seretsen, gısılyan yer var, beyik yer var, aşağı pesi var, kapağı var, nemesi var, şunun hemmesi näme? Bir baklaşkanı suratlanır ýaram. Şu kownem diye, şu barlygy bilen Allah'ın misali, Allah diye. Şunu ehli vahdetul vücud diýdigi näme? Halyk mahluk diýilýän zat ýok. Yaradan, yaradylan diýilýän zat ýok. Rabb merbu, Allah gul diýilýän zat ýok. Yani olan düşüncesini näme ibadet etsen ibadet eder. Näme? Kullu ma fil vücud huwa Allah. Şu bar vücudda bolanlaryň hemmesi Allah. Şunuňmy? Şoň üçin men sana şu baklaşdan kirişken gorkalym şu mänim näme diýsem baklaşka diýen bilim tutup ortasyny şey tutup üstüne aşağı gorkalyp şu näme diýsem hemme kiş baklaşka diýen hemme bir bölegini görüňden hem şu baklaşkadan bilýän. Olam näme de şu vücudda näme tapsan ibadet ediver şol ilah. Vahdetul vücud diýdigi näme? Wahde birleşdirmek, bir saymak. El wahde bir görmek. El vücud näme? Bar bolan zatlaryň hemmesini bir näme? İlahyň bölekleri, düzümi diýip bilýär. Bu akida köplenç kimlerde bolýar? Soplarda bolýar. Şunu soplarda sopçuluğun en ýokarky gatlaryny näme? Yetmeklik, şu akidan kabul etmeklik. Şununmy? Soplarda sopluğun en soňky gatyna yetmeklik, en beýik derejesine yetmeklik, şu akidan kabul etmeklik. Bu akida İslam'a nereden geldi? Geçen kitap okuly Hristiyanlardan geldi. Ýöne näme? Soplar näme? Türkmeniň naklyna eýerdi diýdi. Açanda näme? Şägirt ustadyny ötürmese hünär ýeter diýdi. Şoň şu soplarym näme? Hristiyanlardan näme? Bu meselede ötürmese küfür ýeter diýip näme etdiler? Hristiyanlar Allah diňe İsa hal boldy diýdiler. Soplar näme? Ýok, Allah hemme zady hal boldy diýdiler. Hemme zady siňdi diýdiler. Şeýdibem ýeriň ýüzünde halyk mahluk näme? Allah gullilýän zat galmy diýdiler. Vücud hemmesi näme? Allah öwürli diýdiler. Enne bu etba nemeler kim ulamalar kim bu akidany. Fa ahli wahdatul vücud İbn Arabi. İbn Arabi diýip bir kafir ağaçan soplar. Özüne men Hudaý diýen adam. Emma biziň munberlerimizde Türkmenistan meçhitlerine şu öwülýän adam üçin. Enel hak diýen adam. Şu hak ibadet edilýän Allah men diýen üçin. Yani köp adamlara bu kafirlaň näme sözleri terslikden açıklayalar. Şu küfür adamlar, kafir adamlar musulmanlaryň jemgyýetinde ýaýralýarlar. Emma bizde munberlerde näme diýen bolýarlar?
Aslında asıl öldürdü. İslam hükmünün asıl öldürülen adam mürtetti. Yani bizde meçhitlerden hem İbn Arabi'nin bu sözünü enel hak, yani men hakiki Huday diyen sözünü İbn Arabi'nin maksadına göre açıklama näme dediler? Ay olar İbn Arabi'nin sözüne düşünmediler. İbn Arabi haçanna men hak diyenine näme diyecek bollu? Men hak bilen. Nirde hak var men şotaydı. Zulüm var yerine görünemok. Men garipliğin arkasından alyan. Men zalimliğin elinden tutyan. Men hak bolan, doğru bolan zatlar etyen. Batıl bolan, garip näme, gaye bolan zatlar edemem. Men dine hakkın üstünde duryan diyecek bollu. Yöne näme dinin düşmanları, evliya, salihinleri, yigrenyanlar näme bunu kafir dip öldürtdiler diýip näme. Bediyalak tawhide çağıryanlar, yigrenler ýalar şunu. İbn Arabi näme o däl niyet. İbn Arabi näme özüne Hudaý dip özüne çokundurmakdy niyeti. Şoň üçin tanak goýmaly. Näme duatu zalalakim adasa anama zalalatin adgynyň imamlar kim? Birinji kim? İbn Arabi. Yaquluna la ilaha illallah ma'na la ma'buda illallah. Yani Allah'dan başka ibadet edilen zat yok dediler. Yani Allah'dan başka ibadet edilen zat yok dediler. Yani hemme zat Allah, näme ibadet etsen Allah'dan başka näme ibadet ettin hesaplananaq dediler. Şuna doğru düşün. Yani bir näme dedik la ma'buda illallah diye. Yani Allah'dan başka ibadete hakkı yok diye bizim. İbn Arabi'de näme bu sufiler näme diye Allah'dan başka ibadet edilen zat yok diye. Indi bulun tefsirini düşünecek bolsak, onun nazarını Allah näme şonu bilmeli. Bizim nazarımızda kim? Rahman, Ar-Rahim adın eyesi. Näme altının içinde 7 kat asman, 7 kat yeri yaradan. Sonra arşına üstüne kalan Allah. Biz şona ibadet etýär. Emma sopulun nazarında kim Allah şonu bilmez. Sopulun nazarında näme Allah? Hemmedat Allah. Halık, mahluk, Allah, gulliliyanat yok olurdu. Ne hemmedat Allah olsa, şu isteyenke de Allah. Senne de Allah'ın bir bölüğü var. Senne de Allah'ın bir bölüğü var. O gelip böyle itti, kuştu, çöptü, ayda, yıldızda, günne, hemmedat da Allah'ın bölüğü var. Şoň üçin sen näme-de özüňe Hudaý diýip tutunsaň, sen Allah'dan başga zada näme ibadet edene hasaplanýar. Şundanmy? Ya düşünmediňizmi? Anlaýardyňyzmy? Näme sopulun nazarynda hemme zada Allah hal bolly, znaçyt. Hemme zada Allah hal bolanmady. Hemme zadyň düzümini näme ilahleşdirmäne, ibadet edilmene haqqyl düzüm var. Şoň üçin sen näme ibadet etseň, netijede kime ibadet etýän bolýan? Ibadete hakla ibadet etýän bolýan. Şunun. Hemme zatda olan düşünjesini Allah'ın düzümü var. Näme Allah hal bolly olardy. Şoň üçin la ma'buda illallah. Ew ya da başgaça näme la ilahe mevcudun illallah. Yani şu näme mevcutda Allah'dan başga zat yok diyor. Yani şu sen gözün görýän zatyň mevcutda hemme zat Allah, Allah näme düzümü singen zat diyor. Şu la vücuda illallah. La ilahe mevcudun illallah. Yani näme ilah ibadet edilýän zat yok Allah'dan başga diyor. Yani hemme zat ibadet etsen sen haklı bolup çykýan. Ma'na hada. Indi bulun gözüni tutýan zat näme? Allah'dan başga ibadet edilýän zat yok diyor. Hada inne kullal ma'budati kulluha hiyallah. Yani ibadet edilýän zatlaryň hemmesi Allah diýerler. Yani ibadet edilýän zatlaryň hemmesi Allah bolýar. Näme ibadet edilýär? Aslında bular näme İbn Arabi dagy başga da näme şu kafirin ýerine näme eýeren küfürler näme şu akidany uýdular. Özleriniň ibadet edilmekden istediler. Şunumy? Näten özüň ibadet edilmekliň istesen, molla bolsaň mollalaşdyrmaly. Şunumy? Wezifedar bolsaň wezifeleşdirmeli, kanunlaşdyrmaly öz etýän batylyny. Şoň şu näme hakim ya başlyk adamlar galplyk etse näme etýär? Galplygyny kanunlaşdyryp, kanunyň esasynda öz ýalňyşyny dogry etýär. Sen şonu molla bolýan näme? Dinne ýalňyşlyk goýbersen näme etmeli? Hem dinileşdirmeli. Şunu sen özüňe Hudaý diýesiň gelýär. Adamlary özüňe ibadet etdiresiň gelýär. Indi sen özüňe şunu diýmediňden öň adamlaryň düşünjesinde näme? Guýmaly Allah hemme. Hem Allah hemme
hemme zatda badip buyu bilsen, mana da ibadet et diyende bir näme üçin sana ibadet edeyin diýende. Allah hemme zatda barım ballim diýler o. Menem şu hemmelerin içinden bir çileýänimi, bir düzümmi o. Menne de ilahlik sıfatı var diýler. Mana ibadet etseň de enel hak diýer. Men taýin ibadet ediberim diýer. Şunuňmy? Ma'na hada, bulan diýen kynama Allahdan başga ibadet edilýän zat ýok diýenlerine godon tutýan zatlar näme? Enne kullal ma'budati kulliha hiye Allah. Ibadet edilýän zatlaryň hemmesi Allah. Yani Allahlyk näme haqqy we düzümi bar diýerler. Lianna indahum thalatha olarda näme annal wujuda la yanqasimu bayna khaliqin we mahluq. Desem olarda şu bar bolan zat näme halik bilen mahluga bölünýär. Ama bizim akidamızda halik var. Yani şu zatlaryň hemmesini ýokdan bar eden näme halik Allah yaradan näme Rabba. Allah'dan başka hemme zatlaryň onuň mahlukatlary. Значит, neticede halik bilen mahluk bolsa, mahluklaryň hemmesi bir yaradan Rabbana ibadet etmeli. Ama bularda näme İbn Arabiýiň sufileň öte geçen näme ne tarikatçylaryna barlyk mum bar bolan kown şu barlyk näme halik bilen mahluk diýilýänlerde bölünýär diýerler. Huwa kulluhu huwallah. Şu wujudun bar Allah diýerler. Hada ma'na annahum ahlu wahdatil wujud. Şoň bular näme wujudy barlygy bir edençiler diýerler. Şunu mum barlygy bir etler. Mum barlygy bir Allah hatawyna tutanlar. Şoň näme wahdatil wujud diýdiler. Yec'alunal wujuda yettahidu we la yanqasim. Bolan barlygy näme birleşmekli kabul etýär-de bölünmekli kabul etmeýän zat etdiler. Yani şu bolan barlyk diňe bir-birine goşulyp, jewitleşip, ýakynlaşmakly, birleşmekli kabul etýär we yanqasim bölünmekligi Allah, kul, halik, mahluk bunu bölünmekli kabul eden aklar. Sen näçe ibadet ediberdiňçe şonça näme hakyky näme Allah ýakynlaşýan we öz Allahlyk düzümini çykarýan, häsiýetini çykarýan. Diňe birleşmekli iterýär. Näçe tagat etsen we näçe haramdan gaýtdyňça sen näme hakyky aslyň bolan Allah gaýdyp barýan. Bölünmekli we men mahluk we men gulaw diýilen bölünmekli kabul eden aklarda. Kulluhu huwallah. Olaň düşünjesinde hemme zat Allah. Yani onun bu zatlar hemme yerde aydalaklar, kitaplarına geliyor bu zatlar. Olara dolu gol ver, sana çokunjak diýmesen sana öyle akidadan aydanaklar. Emma köpçülüğün içinde näme? Ama adamlar anlaýarlar. Şu wagt näme balyk tutjak bolsam, çengen ucuna gurşjak goýan. Gurşugy sen balygyny nakarlamak üçin beren. Ya gapana tutjan tutanda näme? Goýulýan peýniri sıçaneklemek üçin. Şunun gaň çağalanyň gaýryny doýurmak üçin sen goýan ogany. Şoň üstü bilen şoň Allah näme öldürmek üçin goýýan, etini yemek üçin goýýan. Bu näme? Şu wagt ahun spoklar, sopusmoklar, tarikatçylar näme mundara çykyp, ayetler, hadisler aýdanlaryna näme salahlyk, gowluk gorkodyp näme adamlaryň arasynda näme owadan doğumly seller sakally gedenlerini adamlara dini öğretmek üçin ahunlyk eden aklar üçin. Adamları Allah'ın kulçuluğundan çıkarıp şeytanın ve özlerinin kulçuluğuna salmak için hareket etýärler. Şoň üçin keňli tany daýa beýlekler hakykatdan Türkmenistan'ın musulmanlarynyň hakyky dinine, hakyky näme Kur'an hadise geden, hakyky dürüst ahundan näme ilmine ýoluna gelmekliklerini, Peygamberimiziň sünnetine gelmekliklerini isleýän bolýar. Şolaň tarapyndan Türkmenistan halkyna ýeke goýulan hadis barmy? Bizim hökümetimizde näme yüzlenip, garaşsyzlygyň gallan Kur'an hadise gelin. Şunuňmy? Ya adamlar garaşsyzlygyň gallan bir Allah ibadet edin, Rasulullah'ın sünnetine gelin. Kur'an medreseler açın. Şunuňmy? Şirkden gaýdyn, arak içmeň, zina etmeň, süýtgorluk etmeň, şu diýen zatlar barmy? Ýok. Bar näme? Türkmen halkynyň içinde näme? Gan çaýkadlar. Plan Wahhabi, plan delil sorasa Wahhabidir, iki urrumynyň bir şowany. Olar diňe näme öz ibadetini özlerini näme hudalaşdyrmaga çagyrýan adamlar. Olar näme diýär? Kulluhu huwallah. Şu wujudda, şu barlykda bolan zatlaryň hemmesi Allah diýerler. Mahma abadal insanu min şey'in fe innehu qad abadallah. Mahma istenlik bir adam diýär. Näme ibadet edibersin diýär? Iň soňunda netije näme?
فإنه قد عبد الله. Ol Allah ibadet eden hasapını diye. Näme üçin sebäpse bolardy Allah. Näme hemme zat Allah. Ellezî abadal qabr, qabra çokunanam, vellezî abadas sanam, buda çokunanam, vellezî abadal hajar, toqqadasy çokunanam, vellezî abadal beşer, ya öýdälik bir insana çokunanam. Vellezî abadal malaika, periştelere çokunanam. Kulluhum ya'budunallah. Olon hemmesi näme? Olon nazarında näme? Bir Allah ibadet etdiler diýip näme? Hasaplanylýarlar. Lianna Allaha huwal wujudul mutlaq. Olarda Allah diýilýän zat näme? Umumy barlyk. Vücudul mutlaq diýdi näme? Umumy barlyk, atsyz, sıfatsyz, çäksiz, hiç bir zatsız. Umumy barlyk Allah diýdiler. Emma bizde Allah beýle däl. Bizde Allah Taala'nın özüne münasip derecede zaty var. Özüne münasip derecede ornu var. Özüne münasip derece atlar, sıfatlary var. Allah Taala zaty bilen näme arşyň üstünde, ilmi bilen hemme yerde, hemme zady görýär, eşitýär. Allah halyk bir ibadeti haklar näme? Ar-Rahman, Ar-Rahim, 99 gözel atlaryň, sypatlaryň näme eýesi bolan Allah. Emma olarda näme? Allah el-wujudul mutlaq. Umumy barlyk. Näme zat bar adyny alýan bolsa şu Allah. Näme zat bar adyny alýan bolsa Allah. Yel barmy? Ýok. Yel bar. Yele çokunanam näme? Allah çokunýar. Şunuňmy? Umumi näme zada bar adyny götürdümi? Bar diýip boldymy? Şol näme Allah. Bar adyny götürýän zadyň içinde, bar diýip bolýan zadyň içinde. Näme ibadet edýän Allah ibadet etmeli. Wellezî yekul innel wujuda yanqasimu ila qismayn ila khaliqin ve mahluk. Yekuluna anhu hada müşrik. Görýärmi? Emma vücud şu barlyk iki bölünýär. Bu zadyň halygy bar, bu mahlukatlar, bu mahlukatlaryň halygy bar, yaradany bar, yeketek ibadet etmeli Allah'a bar, bu mahluklaryň diýenlere näme diýerler? İnne hada müşrik diýerler. Bize müşrik diýerler. Hakykatda olaň düşünjesinde müşrik bizmiş. Biz näme? Mum barlyk iki bölükdir. Bir bölügini halyk olam Allah, beýleki bölümde mahluk. Mahluklarym şu halyga ibadet etmeliler. Olaň nazaryna biz kimmişik? Müşrikmişik. Fela yekunu muvahhidan indahum illa men qala innal wujuda şey'un wahid huvallah. Olaň ýanyna inni biri muvahhid, Allah'ını birleyen bolmaya te şu vücudun hemmesi bir zat, o bir zat diýenlerini gödüni tutýanlar Allah. Şey diýençen sen näme olaň ýanyna Allah'ını birleýänsen, Allah'ını birleýänçi bolmaýan. Şoň üçin olaň ýanyna femahma abadta min hadal kawn, şu kawnny näme zat ibadet edýärsen, şu kawnny bar bolan, şu alemde bar bolanlaryň nämesine ibadet, eşjar, agaçlara, ahjar, daşlara, asnam, butlara, ew tawagit, ya da hatta şu adam haramladalar var, şolara çennem ibadet edäy, fe inneke ta'budallah, sen Allah ibadet etýän hasaplanylýar. Näme şu lianna hada huvallah, olarda umumy bar bolan zat Allah. Bar bolup bilýän zat Allah. Ve bihadihi'l munasaba fe innehu yaglatu ba'd'l awam. Şoň şu näme şu gurlayan mazmunumyza münasibetli şu taýda düşündirmeli zadymyz bar diýe. Olam näme yaglatu ba'd'l awam. Käbir am adamlar, ilimsiz adamlar ýalňyşýarlar. Ya yaqul wala ma'buda siwak. Yani näme diýerler? Senden gayri we ma'bud ýok diýerler. Söz dillerine näme? Şu söz ulanýarlar. Wala ma'buda siwak diýerler. Yani senden başga siwak, senden gayri ma'bud ýok diýerler. Asly şu söz ulanmalar. Yani köp adam diýenler, godaňy tutýan zat näme? Yani senden başga ibadete haqqyl ilah ýok, ey Rabbim diýjek bolýar. Yani şu sözüň manysyna, sopulan, wahdatul wujudlaň näme Allah wagtynda näme zat diýip düşünýärler. Onu bilmesizlikden şolaň sözüni ulanýar. Şoň şu olan sözüni ulanmada näme diýsen näme diýdiýä? Walakin law qala la ma'buda bihaqqin siwak, şey diýdiýä. Yani bihaq diýen sözüni goşdyýar. Senden başga ibadete haqqyl zat ýok diýip düşünýär. Diýdiýä şunu. Şey diýdi, emma şey diýmesen diýä we hada yuwafiqu qawl ahli wahdatul wujud diýä. Näme la ma'buda siwak, senden başga ibadet edilýän zat ýok diýsen, ýani wahdatul wujud näme tawhide düşündirişine gabat gelýän. Şoň üçin näme olaň batyl sözünden çykyp näme hakyky Allah'ın la ilahe illallah'dan näme isleýän zadyny
Dogry zadyny diýmeklik istesen bi hak sözüni hoş diýär. Onu dogry bolýar. La ma'buda bi haqqin siwak. Yani senden başga ibadada haqqy zat ýok. Lianna ma siwahu ma'budun batil. Näme senden başga ibadata haqqy zat ýok diýär. Yani Allah'dan başga ibadet edilen zatlar bolaýan olur batil. İbadata haqqy ýok. Sonuçta Allah Teala näme diýär? Hac surasının 62-nji aýatynda "Zalika bi anna Allaha huwal haq." Näme üçin bir Allah ibadet etmeli? Sebäpden ol Allah diýe yeketek ibadete haqqal. Ve enne ma yed'un min dunihi huwal batil. Ve Allah'dan gayri başga ibadet eden zatlardan bari siz ibadet etýänem bolsaňyz näme batil diýe. Olan ibadete haqqy ýok diýe. Ve enne Allaha huwal aliyyul kebir. Ve şübhesiz ol Allah beýik ve näme ulu diýe. Wallahu Teala a'la ve a'lam.